Forumun çäklerine geçirilen Türkmenistanyň guruluşygy senaгаty energetika aýdylmasadyň dowamyny özara beýikli hyzmatdaşyň geljegi uly ugurlary barada giňişleýin pikirleşildi. Oňa ýurdumyzyň ugurdaş ministrlikleriniň we podukly tolunur edareleriniň ýolbaşçylary, türkmen telekeçileri şeýle-de daşary ýol kompaniýalarynyň wekilleri gatnaşdylar. Türkmenistanyň guruluşyk senagat we energetika poduklaryny täze ötüşmeýilleri we daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen hyzmatdaşyň geljegi plenar meclisiň esasy mowzugy boldy. Belenşeýle türkmen halkynyň milli Kahraman Arkadamy tarapyndan başlanan giňerimli maksatnamalaryň Arkadaly Kahraman Serdarmy tarapyndan üstünlikli durmuşa geçirilmek netijesinde milli ykdysadyýetyň esasy poduklary okundy ösüş ýoluna düşdi. Şunuň bilen bagly soňky ýyllarda Türkmenistanyň ykdysady ösüşi ýokary derejelerde saklanýar. Ýurdumyzyň öz ýaly ösüş ýyllaryny gurulşyk we senagat toplumyny innowasion taýdan ösürmek hem diversifikasiýalaşdyrmak, onuň kuwatly infrastrukturasyny emele getirmek boýunça uly işler edildi. Hereket edýän karhanalar dowruplaşdyrmagy we teknika taýdan gaýtadan enjamlaşdyrmaga pudong ilmi teknika binýadyny berkitmek hemde oňa netijeli dolunuş gurallaryny ornaşdyrmaga aýratyn ünsürlýär. Halkara maslahatyny Türkmen Döwlet Binägerlik Gurulşyk Institutynyň talipleriniň, mugallimleriniň sany ulgamy arkaly gatnaşmagy ören ähmiýetli boldy. Munyň özi bu ýokary okuw mektebiniň talip ýaşlarynyň degişli ugurlary boýunça tejribelerini artyrmaga mümkinçilik berdi. Bu ýerde edilen çykyşlar talip ýaşlary täze işlere roklanyrdy. Çykyşlarda Türkmenistanyň baý tebigy baýlyklary eýe bolmak hemde açyk kapylar siýasatyny ýeşiň durmuşa geçirmek bilen ykdysady gatnaşyklary ynamly giňeldiýänligi, özara beýiklik ýorulgulary esasyny netijeli dialog ýoly goýmaga hem taraplaryň taýýardygyny belediler. Forumyň ýokary gurumçylyk derejesi üçin hoşallyk bildirip oňa gatnaşyjylar hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow we ýurdumyzyň hökümetine guruluşyk we senagat toplumyny ösürmäge berilýän uly üns hemde anaşmak ýorulgusy esasyny hyzmatdaşygy ýoly goýmaga döredilen mümkinçilik üçin tüýsürekden hoşallyklaryny beýan etdiler. Ýurdumyzda daşary ýurt kompaniýalary bilen bilelikde dörli dowrubap enjamlaryň önümçiligini ýoly goýmak boýunça netijeli işler anyp barýar. Şunu elektron senagatynyň guruluşyk düzümleriniň ösürmeni we enjamlaryň ýokary hil derejesiniň öpçün edilmegine aýratyn ünsürlýär. Guruluşyklaryň innowasion we şeýle-de elektron senagatynyň ösürilmegi ýurdumyzyň dünýä hojalyk gatnaşyklaryny goşulmagyny şertlendirmek bilen bir hatarda halkymyzyň durmuş derejesiniň ýokarlanmagyna da aýratyn ähmiýetlidir. Häzirki zaman tehnologiýalar ornaşdyrmak babatda we dünýä şäher guruluşynyň tejribesini göz öňünde tutup, guruluşyk senagatyny ösürmek esasy ugurlary maksatdy öz beýany tapýar. Ýurdumyzyň guruluşyk bazarynyň möhüm ýagdaýlaryny kesgitlemek, hormatly prezidentimiziň milli ykdysadyýetimiziň şu ulgamyň öňüne goýan wezipelerini çözmek, innovasiýalary bazar we ilmi çemeleşmeleri öňe ilerletmek, guruluşyklarda senagat önümçiliginde şeýle-de dörli guruluşyk täsirlemelerini amala aşyrmak, bina edilýän desgalaryň ygtybarlygyny we berkligini ýokarlandyrmak, guruluşykda narh emele getirmek aýratynlyklary, dörli maksatly desgalar gurulanda ekologiýa kadalarynyň talaplarynyň berja edilmegi, tejribeleriň alşynmagy barada meseleler çykyşlaryň hataryny boldy. Ýaşaýyş jemaat hojalygynda energiýa taýdan netijeli ulgamy ornaşdyrmak, ýörüte kompýuter maksatnamalaryny köpek bilen binägerlik täsirlemeler düzmekde, täze usullary peýdalanmak baradaky hemde dörli görnüşli innowasion guruluşyk serýeşleriniň önümçiligi hakynda tanışdyrmalarym gyzykly boldy. Meňim şeýle Kahraman Arkadamy täsirlemelerinde seismik howpsuzlygyň öpçün edilmegine ören uly ünsürýär. Şunuň bilen bagly forma gatnaşyjylar häzirki zamanyň seismik ýagdaýa garşy tehnologiýalar ulanmak babatda da tejribe alşdylar. Çykyşlarda Türkmenistanyň dörli künjeklerini önümçilik kuwatlyklaryny artyrmak wajypdygyna aýratyn üns çekildi. Belenşeýle hormatly prezidentimiň ýol başlygynda amala aşyrýan döwlet ösüş strategiýasy depkin ösüşiň uzak möhletli mümkinçiligine eýe bolan hemde ýylatyň hal ýagdaýynyň ýetirli ýokarlanmagyny öpçün edýän milli ykdysadyýetyň kemali getirilmegini göz öňünde tutýar. Bu ýere ýygnananlar häzirki çäreleriň ähmiýeti barada aýdyp serginiň we maksadyň ýeşiniň netijeleriniň Türkmenistanyň guruluşyk senagat pudugyny innowasion taýdan ösürmek we dowruplaşdyrmak, hil taýdan täze derejesine çykarmaga, bu ulgamda halkara hyzmatdaşlygyny giňeltmäge etergi berjektigi baradaky pikirlerini aýtdylar. Halkara forumyň çäklerini geçirilen dowuşyklar eşiň häýeti beslendi. Olaryň esasy wezipesi gazandan üstünlikleri, häzirki zaman tehnologiýalary geljek uly täsirlemeler görkezmekden hemde özara tejribe alşmakdan türkmen we daşary ýurt hünärmenleriniň arasynda täze işgür gatnaşyklary ýoly goýmakdan ibaretdir. Häzirki döwürde Türkmenistanyň täzeşikli we okundy ösüşini öpçün etmek, ygtybarly binýadyny emele getirmek maksady bilen guruluşyk senagat poduklaryny ören uly maýy goýumlary gönüpdirýär. Olaryň hasabyna ýeri önümçilik karhanalarny beden durmuş maksatly binalary we desgalary dowrubap ýaşaý çaýlaryny gurmak boýunça giň göçörli täsirlemeler üstünlikli durmuşa geçirilýär. Öňde barjy dünýä tejribesini öwrenmek hemde ösen tehnologiýalary ornaşdyrmak arkaly innowasion taýdan ösmäge
tarap ugurdoşuklaryň esasyny düzdi. Gahryman arkadamy tarapynyň başynyň hormaty prezidentimiň üstünlikli dowam etmegini toplumda indurmuş ykdysady maksatnamalary amala aşyrman çäklerini tutuş ýordumyz boýunça ýaýwanlandyrylan giň erimli gurulşyklar ýokur hili önümlere barha artýan islegi şertlendirip yerle çeýmalyň esasyny olar önürmek ulgamyny depkin ösürmäge itergi berdi.